Aktivist Murat Duşemow 4 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edildi. 16 awgustda Daşowdyň şäher kadyýety aktivist Murat Duşemow 4 ýyl möhlet bilen türme tutulgyny hökm etdi. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri Azat Türkmen YouTube kanalyna salgylanyp habar berýär. Maglumata görä Duşemow Türkmenistanyň Jenaýet kodeksiniň 108-nji we 232-nji maddalaryna laýyklykda saglygy bilkaslaýyn orta agyrlykda şikayet ýetirmek we gorkudup almak aýyplamalary boýunça hökm çykarylypdyr. Duşemow ruh bilen etrabynyň deslapky tutsawyhanasyna o meşgul wagtlaýyn tutsawlykda saklanýan mahaly hamala kameradaky beýleki adamlar bilen uruşup adamyň saglygyna ziýan ýetirmekde günäkärlenipdir. Galy berse-de Duşemow mundan öňe bilmeýiniň bir saglyk öýüne gizlin düşürüp sosial media sızdıran videosyny hamala ýaýratmalyk wadasy bilen saglyk öýüniň başlykmanynyň gorkudyp pul almakda aýyplanypdyr. Bu barada başlykman kadyýety arda bilen ýüz tutupdyr. Ýa-da bilmeýiniň bir saglyk öýüne gizlin düşürilip sosial media sızdyrylan videoda Duşemow ýurtda koronawirusyň hakyky ýagdaýy we häkimetleriň vaksina talaplary boýunça bir lukman aýaly soragy çekdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda hiç ýyl koronawirus hadisasynyň hasaby alynmanyny öňe sürýär. Ýöne lukmanlar şu wagtda çenli ýurt boýunça bir topar adamna koronawirus keseliniň tapylanyny mundan öňe Azatlyk radiosyna tasdiqladylar. Hasodol Murat Duşemow öýde ýoldaşy Juma FM-de onuň aýaly Leyli Nurmetow bilen 7-nji ýylda Aşgabatdan Daşowda barýarka Juma FM-de dolandyrýan ýeňil awtowlugy ruh bilen etrabynyň ýol gödäwçilik postuna polisiýa tarapyndan saklandy. Polisiýa olardan pandemiýa sebäpli sevtara hereketi girdilen çäklendirmeleriň düzgünligine laýyklykda negativ koronawirus test netijesini görkezmegi talap edipdir. Muňa garşy çykan Duşemow we onuň ýoldaşlary ýoluň üstüne 4 sagat töwereg garaşmaga mejbur edildi. Emeli bilen bu ýagdaýa nägilelik bildiren Jumakaýew öz awtowlugy bilen ýoly petiklenden soňra olar wagtlaýyn tutsak edildi. Nurmetow jerime bilen tutsawlykdan boşadyldy. Jumakaýew o meşgul wagtlaýyn tutsawlyk möhletini tamamlap boşady. Ýöne Murat Duşemowyň tutsawlygy dowam etdi. Şeýle-de Duşemow bilmeýin etrabynyň 12-nji saglyk öýüne bir lukman aýaly bilen geçiren gurrugyny ýad edip ony 25-nji ýylyna öýüniň YouTube kanalyna çap etdi. Bu videoda Duşemow öýdejesiniň näme sebäpden koronawirusa garşy hökmany sancym kabul etmeligi barasyna lukmandan düşündiriş soraýar. Ýa-da ýylyň başyna Türkmenistan 18 ýaşdan ýokary ähli raýatlar üçin koronawirus vaksinasyny hökmany diýip ulan etdi. 16-njy ýylda Murat Duşemowyň inisi Alty Duşemow bilmeýine häkimetler tarapyndan alınıp gidildi we bir asarym soň boşadyldy. Hasodol 2020-nji ýylyň tomtunyna Murat Duşemow YouTube'da çykyş edip özüniň siyasi garaýşlaryny beýan etdi. Ol öz çykyşyny daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýasyny Türkmenistanyň içinde herekete çagyrdy. Munyň ýa-da Duşemow bilmeýin etrabyny häkimetler tarapyndan tutsak edildi. Ýöne ol munyň ýa-da öý tutsawlygy şerti bilen boşadyldy. Azat Türkmen YouTube kanaly Duşemowyň dogan garandaşlaryna kadyýetini çykaran degişli kararynyň nusgasynyň berilmänligini habar berýär.